Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi dün ýagny 25-nji noýabrda Türkmenistanyň Watan Satan programmasyna görkezilýän süjet bilen başlamakçy. Bilşimiz ýaly dün Balkan welaýatynyň baş şäheri bolan Nebitdada welayet meşhurnaky uly mescidiň dabraly açylyşy boldy. Şoňa da garaşylyşy ýaly Gurbanuly gelip akpata berdi. Bir tarapdan göräýmäge gaty gowuzat, eger mescidler urulýan bolsa, mektepler açylýan bolsa, bilen bir döwletde bir öňe bir nusgasy bolup durdy. Ýöne gelip şu aslynda şu aşagyny näme ýatyr şu geçirilýän çäreler. Ya şu mescidlerin kurulmagynyň aňyrsynda näme dur? Gelin şu barada biraz pikir alşaly. İlkinji soru, näme üçin Türkmenistanyň iş ýerleri däli mescidler açylýar? Meselem ilatyň işi ýok, käri ýok, gazancı ýok. Diýmek näme gerek? İlkinji nowbatda zawodlar gerek, fabrikler gerek, kärhanalar gerek. Ýene de başga bir ýerler gerek adamlary iş bilen öpçün etmek üçin. Demek adamlar zähmet hakyny alyp öz maşgalalaryny eklemeli. Bize o zatlar açylanaly. Açylýan zat näme üçin mescid? Munyň uly dawara, uly takyrdy bilen açýarlar. Munyň aňyrsynda näme ýatyr? Birinciden gelin bir zady bilelim. Şol döwlet, gelin döwlet meşrunyň başlaly. Türkmenistanyň döwlet dünýäwi konstitusiýada şeýle ýazylan we görkezilýän. Demek dünýäwi döwletiň din bilen hiç ýyly baglanyşy ýok bolmalam däl. Mescidleri gurmak, mescidleri açmak ya olara serişde göý bermek döwletiň borjy ya pardy däl. Ony dinarlaryň özleri, öz aralaryny pul çykaryp ýa-da aýdaly bir guruply biznesmenleriň özleri öz islegi boýunça, guramalaryň öz islegi boýunça mescidleri bilelikde açıp bilýärler ya ýekelikde gurup bilýärler. Ol erkin insanyň öz şahsy durmuşy ýa-da şahsy niýeti esasyny edilip bilýär. Ýöne döwletde borç ýok, hökmany şertde her welaýatda ýa her şäherde mescid açmaly. Ýok, biz dünýäwi döwlet watandaşlar. Şonuň üçin birinciden Gurbanuly döwletiň serişdesini, döwletiň emlägini, hakykatdan halkyň puluny gerekmejek ýere, meselem işe, kärhana, zawoda, fabrika däl, mescide goý berýär, ýa mescidler açýar. Näme üçin? Şu taýda soru bardy. İş ýer bilen mescidiň tapawdy näme? Gurbanuly mescidleri açmak bilen şu taýda ýanky okan ilmyny men gurban ýöne olyň alyp barýan işi o şeytanyň kydanyň beter şol ýanky kellesi selleli mollasy moklaryň üstü bilen halky özüne tabiillikde saklamak üçin şol ibadat öýüni ýanky propaganda punktyny urýar-da öňkü söz bilen aýtsa, öňkü durmuş, tabiat durmuş bilen aýtsa, ýanky gyzyl komissarlar bardy. Politrabotnikler. Gurbanulyň politrabotnigi şu kellesi selleller. Şolaryň üstü bilen halky basyp gysyp saklamakçy. Ýogsa o özlere bir dinsiz. Şeň boluň haýsy bir niyaz Mekke'de kanyakdan doýup gelen ýa bu Gurbanulymy haýsy biri şol Mekke'de beren sözüniň ýygyna durup halka hyzmat etdi ýa döwlete. Onu hemmäňiz bilýäňiz. Yalan hiç tat yok onun aňyrsynda. Demek bular mescide girennete diýen sözler diňe diliniň uzy bilen ýa olum şeytan sözi. Başga sanat düşünme. Hana diýen kysyn dinlemedik bar bolsa, göz görtele yalan sözler bot. Ine biziň gülýal durmuşymyz bar, ene şular ýaly ba ýaşaýat, ene paxtamyz ýygnadyk, dänämiz ýygnadyk. Halka bana ağzından gyrlyp otyr. O nahil 200'lük bolýar. Ol mescidde kim arlaýar? Hudaýy arlaýarmy? Ya bennesini arlaýarmy? Ya özüni arlaýarmy? Galy berside kim ynanýar onuň ýalan sözüne? Ene mesele şu taýda. Ýene bir soru watandaşlar. Onu uly takyrdy bilen aýdýarlar, bir ýanky çykaran kitaplarynyň galam hakynyň ujundan berýän sadakasy diýip görkezýär.
vatandaşlar. Ol iki sözün başını çatıp bilmeyen adam ne edip kitap yazıp biliyor. Sapar Murat Niyazov'da buna da kitap yazıp beren başka adamdır. Ol adamlar sol Türkmenistan'ın yazıcılar sayıdının ağzası. Ozalan şeyle de hazır kuğunum sol. Olur yazıp beriyor, Gurbangulyň adamı oýýarlar. Bolly. Diýmek ol kitaplar birinciden Gurbangulyň yazan kitaplar da. İkinciden ol kitaplar döwlet çapxanasyny döwletiň pulunyň hasabyna çykarlan. Ol Gurbangulyň pulunyň hasabyna çykarlan däl. Üçüncüden şol kitaplary halkyň boynuna zorluk bilen dakyp satýarlar. İslese islemese şonu büdjet işgärleri şoň her bir çykan kitabyny satyn almaly. Öz zähmet hakynyň hasabyna. Ine şondan ýygynanan pulum bir ine galam hakynyň ucundan berýän sadakasy diýe. Ol 100 sany adam ýygnap, ol Türkmenistanyny näçe 100.000 adamyň gazancyny tutulan pulun milyonun bir bölegini harjydan şol sadakasyny. 100 adam naharlamak üçin belki 10 adamyň aýlyk haky ýeterlikdir şo taýda. Şoňmy? Olum o sadakanyň ol özü satyn alynar, olum karhanalyň, edaralyň, ýani magazynyň, dükanlaryň boynuna dakylyp getirilen harytlar. Şeýdip ol özüni halkyň öňünde körabre gazanjak bolýar. Sen belki bilemek Türkmenistan'da şoň sözünden ýan adam galym ýokmy? Ýöne men 100% bilýän ýokurdan Allahny arlap bilmersiň sen halka Allahnyň bilen. Diýmek, munyň kitap ýazysam, galam hak alysam, bilen ine yalan, bilen ine göz boýokçylyk. Onsoň o taýda mescidiň öňünde ýa mescidiň içinde agyz zorlup gürläp, bir üýşen märeke ol ýanky okanylmyna men gurban ýany adamlar öňe çykyp muňa taňry ýalkasyny aýdyp, muňa dürli epitetler bilen ýüzlenip, muň adyny ýokary göterip Allahyň jaýyny olar ýarzat bennesine aýdylmaýar. Mene bilemek watandaşlar. Şu çağılykdan menem gulugymda galany şol sadaka berileninde sadaka berilýän ere gelip sadaka kabul bolsun diýip aýdylýar. Ýöne şo taýda adamlaryň ady tutup ine şu sadaka berýär, şoň sadakasy kabul bolsun diýip aýdylanar. Ýöne berýän sadakanyň kabul bolsun diýip aýdylýar. Allah'ın dergahinde hemme bennesi den, on birini ýokary götürip, birini aşağı sokmak bolunar. Men elbette din tarapdan bilermenler, ýöne öz çağılykdan gören zadymy aýdýan, başgaça bolsa siz men dözedim. Indi näme bar bärde? Şol edilýän oýullar ählisi hakykatdan gören 5 welaýatyň merkezinde de ine şumal mescitler we kim açypdyr many Gurbanguly hac açypmyşdy. Ol nähil hac bolýar watandaşlar. Bular bar, men bir zat aýdym, men dilime erbet zatlar getiresim gelenakdy. Şu Türkmeniň däp desturuny näme mukaddes zat bar bolsa, näme hormatlanýan, filanýan zat bar bolsa, ýa ırım, yorum, bilgi, adat näme bar bolsa, şolaryň hemmesini tohlap çykdy şol ikisi. Ne nakıl garly bir gowy söz bilen düşünürleri, ne de söz garly. Bular şu ellän ýerini harama çykardylar, bagyşlanmaly. Bir düzügli zat galmady. Şoň üçin endi mescide de barıp sotak burnuny sokýarlar. Sen dünýäwi döwletiň prezidenti. Sen dünýäwi döwletde öz halkyny iş bilen öpçünet, öz halkyny gerek ýarak zady bilen öpçünet. Çağırır ýaşlary okuly bilimli, döwletiň goragyny öpçünet. Hiç zat ýok. Diňe boş takyrdy. Ene şu mescidim şol takyrdyň dowamy. Indi başga mesele geçdik. Şu bir kullukda bizim şol Genanla bilen ýene de 6-7 adam üýüşip geçiren bir tegeleg stolumuz var. Maslahatymyz mi, pikir alışmamyz. Şo taýda bir mesele gozuldy. Genanlar aýtdy, ozal men bilýän $10 berilýärdi ýanky bir aýallar gününe.
büdjet işgärlerini, büdjet ýa-ni döwletde işleýän büdjet işgärlerini, büdjet işgärlerini ýa-ni denanlary, gyýlary, gelirleri, onlardan hem mektep okuwçylaryny, beýleki öý hojalykçy denanlary, ýa işli oturarlary, ýa asla işlemedik adamlary, ol bayragym ýokdy. Demek 8 mart olara degişli däl. Inni şol $10 $2 getiripdirler. Ol $2 şo çağılyň ýa mugallymlyň eline bermän şo $2 diýip mata getirip berýärmişler, mata marlyň. Olam kiminki şol ýegerleriniň getiren ıskalatlarda ýatan, geçmän ýatan harytlaryny getirip mene halka satýarlar. Şu o dollarlarym o ikide balyandyr özler, 10 nip ýazýandyr o wedamastlary ýa ol ýazgylary gören adam ýok özlerinden başga. Ine bu tarapdanım halky anlap çyrkyýar. Men näme aýtjak bolýan berdi? Seredin ýurdun içinde. İýdiňizde galan çağalary, gelirleri, aýallary, eneleri, gyýrlary hökümet deň tutana birinciden. İkinciden şolary agyz zorluk berjek diýen zadynym ine kemsedip şu derejede dedi otur. Ine men edebilşimdi. Ýurdun daşyndan adamlarym han hökümet bir zat berýärmiş diýip şoňa ine tinkesinde otur. $2 ol näme ol? Hiç bir döwletde dol, hiç zatda on agyz zorluk görülip, men berdim ýa men inden sowwa dedi ýani. Onum milleti ala tutýar. Meniň aýtjak bolýan zadym näme? Watandaşlar, ýurdun içinde biziň ýerimizde galan adamlar. Şol tany meniň dogan gardaşlym, olaň çağalar, olaň aktyky, hemmejigini şey edip hökümet hem kemsediýe, hem horlaýa, hem şolara şey edip ediyet berýär. Ne iş berýär, ne aýlyk berýär. Hemmeti deň ejir çekip otur ýurdun içinde. Ýurdun daşyny aklarym. Şu zatlar görse de görmezlige salýarlar. Men şu taýdyny göni görleşýän adam. O nahil beýle bolýar. Maňa daşdan işden habar gelýär ýa ýazýanlar görüp otur. Ýa şulyny töweregimde oglanlar bar ýa tanışlar bar ýa işdeş kardeşlerim bar. Şolara aýdýan gelin biraz watan üçin bir zat edelim zat diýdim. Gol oyunu da gelen attı. Eğer şu televizörde zaten şol opozisiyon ýa-da beýlekilen çıkışlarını görkezdi. Ay ýoklay gawur bolsun olardy. Düzetselere barar, düzetmeselerin boş gurrun bor, biziň işimiz ýok diýdi. Ene gara çekilýärler. Ene ýurdun daşyna akyňym ýagdaý şeýler. Näme üçin beýle beýpark garya adamlar öz ykbalyny ýa öz gelejegini. Men ýenem bir gezek watandaşlar tede janygyp düşünürýär. Şol döwletde şu hökümet otursa, ýurdun daşyna adamlar asla ýurdun içine getirilmeýär, şolar gerek däl. Ýurdun içindäki kanunlary, ýygyňyzda kanun çağalary, en atalaňyz diýişo hökümet goşadyrnaty ýesir saklap otur. Şo siz bärde bir zatlara baş urman, hökümete garşy gitmän, näme etmän, bir zat bolsa da olar horlajak, olar gynajak diýip ene şeýdip gorkasyny hem olar saklaýar, hem sizi saklap otur. Şeýdip hem olar döwleti dolandyryp Türkmeniň ýerasy ýerisi baýlygyny öz erine çyrşap otur, deger degmedine de daşar ýurdu zat otur. Bir zady gözemine getirin. Şu mahal siz men ozulum bir näçe gede gaýtdym. Ýurdun daşyny keypine çykandak ýa din jalmagy ýa syýahat etmäge diňdi. Her biriňiz ýygyňyzda galan en atalary çağıry eklep saklamak üçin ýurdun daşyny çykan adamlar. Şu gazanýan 5 saýyňyzyň hem 5den 3-üsini ýurda uradýan ýygyňyzda galanlar. Şol ikisiniň hem ýarsyna kirene berýäňiz ýaşaýan ýeriňiz şol 5den birini özüňize iýibişme harçlaýan. Hawa şuwuna şol yeterlik diýip hasap edýän. Ölmede öde ýurdun içinde, ölmede öde özüňize degişli. Ýöne wagt geçip dura. Eýem şuwun kun 13-14 ýyl ýurt halk ýurdun daşyna sergezdarlykdy. Mezur haly zähmet çekip öz çağalaryny maşgalatyny eklemek üçin. Ne ýurdun içinde, dogry düşünüň maňa. Ne ýurdun içinde siziň iş stajyňyz ýörýär. Ne ýurdun daşyny. İşte Türkiye bolsun, başga döwlet bolsun. Sebäp siz
şu döwletde de, ya şu döwletlerde de ak işleňler, salgyt töleňler, diýmek size pensiýa şu döwletlerde de ýok. Näçeýle siziň saglygyňyz ýeter ýaçylar? Ýurdun için näkilere işsiz, okuwsuz, keselçilikler aldy, kesellap ýatan haýsy, ýok bolup ýatan haýsy. Siz yetişip bilen dagy olaryň gerek ýarakladyny şu taýda satyn alma ýaşaňa pul toplama. Bärde de Türkiýede de meselem gününden ene dolarlaryň bahasy galyp oty Türk lirasy aşağı gaçça bahalar gymmatlap oty. Odal 500 gazanýan adamda bugun 300'e biz kaýyl bolduk diýip maňa jaňa dibay diýelim. Men ýoksam o döwletde ýaşan adam däl. Erteki günüňiz nähil bor watandaşlar? Size döwletde Türkmenistanyň indi pensiýa ýok garraňyz. Türkiýede de ýok size pensiýa. Näme etjeksiz? Meselem ýaşyňyz 50 baranyna siz näme etmekçi, nädip ýaşamakçy? Men size misal getirip bereň, men özüm oýlap tapan zadym däl, ony ýanky medisina ugrundan bilermelen alymlyň ýazan zady. O tahqiq zady. Erkek kişiň bedeni 22 ýaşa çelli ötýä, 22 ýaşdan soň bolup aňyrlygyna ösenär. 22 ýaşdan aňyrda şol beden ýuwaş-ýuwaşdan lagşap başlaýar. 30 ýaşda bir ýere agyrýar, 35 ýaşda biýliňden tutýar, 40 ýaşda boyun ogurgandan tutýar, 45 ýaşda aýaňy süýrýär. Gara şu ýyl geçdigiçe adamyň derdi köpelýär. Onsoňam sizinki ýaly gara işde işlejek adamlaryň ýemesi saglygy has çalt gitýär. Siz kontorda oturaňyz, gara iş edýäňiz, ýük taşıýaňyz, ol hassalary ýerinden alyp eýlek götürýäňiz. Howul ýaşlykda onu götürersiňiz. 10 ýyl götüreňizden soň elsiz aýaksız galarsyňyz. Men onu taşyndan seredip bilmelen, men öýdäki maşgalam şu güne düşdi. 10 ýyldan soň elini götürip bilen. Sebäp agyr adamlar götürdiler. Bir döwletde pensiýa bar. Türkiýede pensiýa ýok. Nira gitjeksiz, ene 50 ýetdiňiz. Bolly aňyrda siz eýem öňkede oturan işiňizde ýarawsyz, ýa stroýkada siz näme palçyk taşajakmy, ýa kerpiç örjakmy? Ha? Özüňiz dert bolýanyz, iýdiňizde galan çağalary. Olar nädip sizi eklesin, ýurdun içine olan alan bilme ýok, olan alan ylmy ýok, olan kär ýok, olan gazancı ýok. Siz şuň kugun siz olar ekleýän mi kämiz diýende? Ýok watandaşlar. Siz şolaryň öz çağalyňyzyň boynuna asyl guduran agyr daş, ýüp bilen asyl guduran. Erti siz şolary suwun aşagyna çekýäňiz. Sebäp olaryň gelejegi ýokdy. Siz şoňa düşüniňiz. Olar şuň size garaşly. Garran enatalaňyzam ýaşy ýetmedik çağalyňyzam. Siz ortada duran nesil şuň kugun. Siz tapdan düşeňizden soň oňa çel enatalaňyz dünýäsiň täzeler, çağalyňyz ýetişdi de ilmsiz, bilimsiz o döwletde ol adamlar gerek däler. Ýerasty ýerisi baýlyklar çykarmak üçin türkmen ýa türkmenistanlyk gerek gelip näçede gaýtdym men şol hökümete. Ýok watandaşlar, arlanma. Hiç açan o döwleti dolanyp çağalymyz işli bor, ýemeli bor, bilen baryp şolaň saýasyna ýaşar, ine biz kömek edip otyr, öz atalarymyzy. Çağalymyň özgedegini bize eder diýen umytdan el üzüm. Ýok size şol kömek. Olar nädip size kömek etsin, ýumurtga togula bermeli bolan ýurtda ýaşap oturan adamlar. Siz şoňa düşünin. Howu 5 gün geçer bir döwrandyr. Howu. Bir günüm hoş günüm diýip ýaşajak bolsaňyz ýaşarsyňyz. O teneçiriň käl tomuz uçup güýzgelene näçegini bilmän ýörün. Siziň kim şo bor watandaşlar? Wagt gaty tiz geçýär. Pikir etmäň ýaşlyk o dumarlap başyňyza alyp durar elmidam. Ýok. Dün göreniň bugun ýok watandaşlar. Eger siz şugun şu zatlardan doğru netije çıkarmasanız, erteki günümüz ýok biziň hiç birimiz. Şaňyzmy? Men muny gynanmak bilen aýdýan hemmäňiz. Şu zatlaryň aladasyny etmeli, ol gaçyp bukunup ýa öz kölegesine tesgenip beren adamlar aýdýan men şonu.
Erkek zenany yok, tapawdy yok. Men Türkmenistanlyň ahlysyna aýdýan şutaýdy. Bir az oturumda oýlanyň, näme garaşýar bizi? Nähil gelejegimiz bar? Eger biz bilelikde şu zatlaryň aladasyny etmesek, şu hökümete garşy durmasak, şu hökümeti tahtyndan düşürmesek, hiç zat ýoga boljagam belli däl, görünüp durar. Biz şu mahal öz döwletimizi ýitirmegiň garasyna durýar. Borly erteki gün Türkmenistan ýurdam galjak. Şu gidişine gitse, olar ähli ýurdu satyp soňra çykyp gitjekler. Tokumy bilen. Ine şunur ýal, ine jenayet, mafya, topor näme diýip agdan, olar hökümetler gulaýny da barana. Bu bir bizim halkymyzyň başyna gelen musallat. Bunları kökü damar bilen gırçap ayırıp, koparyp ayırıp täzeden täze sisteman, täze döwleti, täze ýurdu gurmaly. Şoňa bütün halk bolup gatnaşmasak, bir adamyň, 10 adamyň, 100 adamyň, 1000 adamyň işi dälip men öwran aýdyp oty. Gaýrat edin watandaşlar. Şu zatlary bir akylly başly çemeleşin. Hawa ertesi gün şu döwletlerde ölüp bitip gider, şoňa bir gaýlysaňyz, onu başa kep çykyş edin de aýdyň biz şoňa razy edip. Bilen bilip galyr, näme gerek bir derek jan ýakyp oturma. Maňa o döwlet sizden kän artykmys geregi ýok. Men ýöne şol göbekden dökülen toprağım en atalymyň gowyrlary şo taýdy. Dogan arnaşlym şo taýdy. Şeňizmi? Ol adamlaryň ykbalyny, ýurdun ykbalyny, halkyň ykbalyny alady etmän ýaşajak bolsak, onu biz nähil mahluk bolýar. Men şu sözleri öz doganlaryny aşlamady, inilemede, yegellemede hemme kişäde diýip otyn, bağışlan, men adamlary ala tutamam. Biz hemmämiz şu çukuryň içinde. Ýöne gelin de indi bir ýerde bir halk bolup öz aladamyzy edelim. Halk bolup aýratyn topor däl, aýratyn adam däl. Men diýmä size hiç açan men ýyzyma düşün, ýa beýle. Men aýdym deň duralyn, gapdarymda deň durum, hemme watandaş bolup hereket edelim. Ine uğrumyz şu tarapa, hemmemiz. Bizim düşmanymyz ýeke şana şol diktator we töweregi. 30 ýyllar biz ezip otyrlar. Hökümet hakykatdanam öz eýlen pozisiýasyny alan häkimiýetini o güýç görmese gaýtaryp halka berenak berjegem däl, görünüp duran zady. Diýmek gerek bolsa, biz kanun dökmeli bol. Şoňa biz taýýarmy? Şoňa bir özümiz, öz ýanymyzda oturup jogat tapaly. Men şoňa taýýar diýen adam onu göreşip biler. Ýok, bir kan döksün, menim soň baryp arkaýyn o döwletde ýaşar, nesip etse diýip hereket ediljek bolsa, onu biz hiç kim, biz millet däl onu. Elbette, kan dökülmesi döwleti, ýurdu, hökümeti çalşyp bolýan bolsa, onun gowusy näme bar? Ýok. Ýöne biz ýagymyz tanamalylar. Olar uruşsyz, dawasyz berjekler. Olen aýdyn görnüp dur. Diýmek biz şonu nähil azgan bilen şol hökümeti tahtyndan düşürmeli. Ine şol pikirini etmeli. Aýdym öz pikirleriňiz nädirse gowy boljak. Diňe bir adamyň pikiri bilen ýaşalmaýar. Maňa diýerler meselem, Halmurada sen hana şol gowşut han diýip berýär. Sen şo Özbegistanyň territoriýasyna barsaň, halk uruklanır. Men şo territoriýa erçek adamam ýoga. Şowkat Mirziýoýew öňküden Kerimowdan has gowdy. Gow bolsa Özbegistanyň oppozisiýasyny ýurduna salardy. Şolarym hany Ýewropada sergezden bolupdy. Şoňa men şol oppozisiýasyň hemmesini tanıyan ara gatnaşygym bar. Şol Özbeg oppozisiýasy bilen 30 ýyllar gatnaşykda dur. Şolaryň birini ýurda goýup berena. Öz halkyny, öz oppozisiýasyny salmadyk, hökümet ýa prezident näme üçin goňşy döwletiň oppozisiýasyny öz ýurduna saldyn? Goýşutdan, dogry düşünmäňi. Sen diýeňä maňa, Halmuradagy gel şu tak, men öňünde 100 san, 1000 san ýigit bilen durup serhetde seni garşy aljak diýip. Beýle diýen bolsaň, onu mesele başlaça boldy. Sen bar diýen, howa men mişen, men bararym durur, atdyrar, gaýtdyrar. Bir adam baran öleni bilen ýurt düzelýän bolsa bir döwür berillerdi bizden. Amanat, o gep onu däle.
Gep meselen çözgüdünne so ne edip çözmeli? Ulu il bol bilelikde çözmeli. Maslahat edip çözmeli. Maslahat edere adamlar şu maslahatın goluyuna gelmeye kaçıp böyler. Odal barara tırkılladara kapımız yok diyadın. Gidip yatın Türkiye devletinin 1,5 milyonun uğrat Türkmenistan'lı yaşı. Hana resmi adayda açılan dernek var. Barın. Katnaşın. Üyödünüz teklip girdin. Üyödünüz bilelikte yoradın. Bir eder deyip karası oturmak gerek gale. Teredin ana ikiden çıkıp oturuyor. Yigitler, gelirler, gıyırlar. Eseden barın yerli yerden yapışın görködün öz güýjüňizi. Hawa gerek bolsa mitinginem geçirer. Yani o devlette şuun kun gadagançylyk bar. Bütün dünyada şuňal gadagançylyk koronavirus sebäpli. Hana şuun Şeýdin radioda aýtdy biziň ol şazada gyýdymyzyň özi hem ýani ýollaşy ikisem hana koronavirus bilen kesellätdir. Indi bütün şol paçalyk öýüniň hemmejigini analiz aljaklar. Bu kesel hiç kimi saýlanak ýa äskerenak sen baý garyp paça bol geda bol tapawdy ýok. Ýöne şol şu ýagdaý ortadan aýrylan güni biz Türkiýede ine geçirjek mitingimizi görürsüňiz onu. Ýöne şol ýok, şo bolanak diýip işden el çekmek gerek gäle. Bu inne bilen goýu gazylayan ýal zat bu. Bular ýaly uly işin ereknede uzagundan mala watandaşlar bir gün urra diýip gykyranyň bilen ýa sykylga atanyň bilen ol hökümet senden gorkup ürküp gaçýan bolsa biz onu 30 ýyllap diýip gelýär agzymyza gelendi. Näme üçin giden awly? Sebäp arkamızda halk ýok ýa güýç ýok. Şoň üçin şeýdik gel. Indi bugun kun halk yerli yerden ýuwaş-ýuwaşdan galyp başlady. Endi nädip şu halky ýatyrjagyny bilmem. Ähli resursyny, ýurdun içine daşyny kimse bolsa şu mal ene biziň garşymyza goýup oturýar. Biziň diýenim şol ýurdun içine bir zatlar düzetjek bolýan adamlaryň garşysynda men özüme personal diýip aýdymak. Men ilden artykmys ýerimem ýok watandaşlar. Şoň üçin şu zatlardan bir dogry dürüst netije çykaraly. Watan hemmämide degişli. Gelecegem hemmämide degişli. Siz şu mahal arkaýyn ýatyp ol $300 uğradyň ýerimde aklar radydyr diýip gol gowşurup oturanyňyz bilen mesele çözülmeýär. Ýok. Ýene mirgezek ýok watandaşlar. Olaň gelejegi ýok, olaň käri ýok, olaň bilimi ýok, olaň okuwy ýok. Olar nädip soňra sizi garraňyzda eklesin, sizde de pensiýa ýok. Hani görýäňiz da 2 bara eýam köçede ýatan türkmenler Türkiýede de işsiz ýa ýol nurduran ýa başga bir kesellen ýa etajdan ýykylan ýa ýene näme kim kömek edýär şolar. Inni şu köpçüliklen işläp ýören adamlaryň erti pensiýa ýaşyny maňa eýam ýazyp oturýar. Zenarly köpesi. Bizim ýaşymyz gartaşdy öňkü işimiz edi bilemde. Nädip ýaşajagymyzdan bilemde halmyrat dogan biz näme diýildi. Näme etmek ene ýeke ýagdaý. Biz hemmämiz halk bol şu diktatura garşy durup dik görüşmeli. Başga ýagdaý ýok. Hana Belarusdan görellerin 100 günden geçdi. Şol saýlaw bir kanun geçirilen üçin. Häzir o gün geçerli. Şu günden halk köçe çykypdy. Urulsa da, ýenjilse de, tutulsa da. Näme üçin biz şol edilen? Bizde akıllı hareket edýän halk ýok. Birak elber zincirleşip duran halk ýok. Başladylar. Ene 30 adama ýetmän o zincire müzülük galy orta ýolda. Näçe inisiatiwa berildi. Ene? Ýagdaý şoňa ýaly watandaşlar. Näsip bolsa erte böwrün şol ýene de şol koronavirus barada aýça goşmaça zatlanmar sebäp ýurdun içinde näke gat agyr diýip habar geldi şu onu men size erte böwrün aýdyp bererim. Onu şu urlukça hemmäňiziň öýüňize saglyk watandaşlar, sag oturuň, saglyk döwüşelik.